Gepleyer Adatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 28-nji sentýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Ony Pragada studiodan men Ýowşan Nurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlygyň web sahypasynda iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji güniň gün ortanynaky gözlere görä Berdimuhammedow halk maslahatyny geçirýär. Adamlar alad edýär. Eskerleriň ýatak jaýlaryna möýrmöjekler köpelýär. Şahsy düzümüň arasynda deri keselleri ýaýraýar diýen at bilen çap eden habarlarymyz çekýär. Şeýle-de türkmen oppozisiýa wekilleri Washingtonna syýasy ustawlaryň akwalyny ünsüz çekdiler diýen at bilen çap eden söhbet döşlegimiz köp dinlenipdir. Bu söhbet Dawata Hereketiniň lideri Murat Gurbanow bilen geçirildi. Adatlygyň okujylary we dinleýijileri halkara habarlary bilen hem köp gazyklanýarlar. Şonuň bilen baglykda bu hepde Günnegorda uruşyň mögzemi bilen Zelenski BMG-nyň baş assambleýasyna ýüzlener. Russiýa Ukraina howa zarbalaryny urýar. Zelenski Biden'e yeňiş meýilnamasyny aýan edýär diýen atlan çap eden habarlarymyz iň köp okulanlaryň bäşligine berdi. Hormatly dinleýijiler, Adatlygyň habarlary bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi ýazmagy, aýtmaga çagyrýar. Adatlygyň adat pikir aýtmak mümkinçiligini elden bermäň. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini kardeşlerimiz Farangiz Najibulla bilen Hursant Hurramowyň şu hepde Merkez Aziýa döwletleriniň şol sany Türkmenistanyň, Owganistanyň Taliban ýolbaşçylygynyň hökümeti bilen gurýan gatnaşyklaryna eden syny bilen dowam etdirýär. Merkez Aziýa döwletleri adam hukuklarynyň aýlygans bodulmalary sebäpli halkara jemgyýetçilik tarapyndan ýazgarlanýanyna garamazdan Owganistanyň höküm sürýän Taliban bilen gatnaşyklaryny puwtalandyrýarlar. Goňşy ýurtlar Taliban hökümetini resmi taýdan ikrar etmeselerde olaryň käbiri bu topary terror uramalarynyň sanygyndan çykaryp rejim bilen uly hyzmatdaşlyk şertnamalaryna gol çekdi. Merkez Aziýa ýurtlary Taliban hereket tarapyndan dolandyrylýan günörte goňşysy Owganistan bilen gatnaşyklaryny giňeltmek üçin ädim edýärler. Olar Talibanyň barha beter çäklendirji syýasatyny, hususan aýallaryň hukuklarynyň bozulmalaryny seretmeýärler. Şu aýyň başynda Kyrgyzstan Talibany terror guramalarynyň sanygyndan aýyrdy. Türkmenistan bolsa iri gaz geçirji taslamasynyň üstünde Owganistan bilen hyzmatdaşlygyny dowam etdirdi. Özbegistanyň premier ministri şu ýylyň awgustyny Owganistana eden saparynyň çägine Kabul bilen 2,5 milliard dollarlyk hyzmatdaşlyk şertnamalaryna gol çekdi. Kyrgyzstanyň daşary işler ministri Jenbek Kulubayew 6-njy sentýabrda bu çäranyň sebitde durnuklugyň üpjün edilmegine we häzirki dowam edýän gepleşikleriň mundan beýlekde ösdürilmegine gönükdirilendigini aýtdy. Türkmenistanyň we Talibanyň resmiýetleri 11-nji sentýabrda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan ýagny topuk gaz geçirjisiniň taslamasynyň ýangadan diklenşi münasibetli dawara çärelerini geçirdiler. Bu taslama Türkmenistanyň Günorta Aziýa her ýyly 33 milliard kub metre çenli tebii gaz aktyrmaga niýetlenýär. Türkmen serhedindäki Serhedabad şäherine geçirilen dawara odolky prezident häzirki wagtda ören täsirli halk maslahatynyň başlygy Gurbanow Berdimuhammedow gatnaşdy. Owganistanyň delegasiýasyna bolsa BMG-nyň sanksiýa sanygynda durýan Taliban ýolbaşçylygynyň Owgan hökümetiniň başlygynyň wezipesini ýerine ýetirji Molla Muhammed Hasan Ahund ýolbaşçylyk etdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bu dawaralary video aragatnaşyk arkaly gatnaşdy. Topuk taslamasynyň takminan bahasy 10 milliard dollara barabardyr. Ol waryp 1990-njy ýyllarda taýýarlanylsa-da Owganistandaky uruş we durnuksyzlyk sebäpli ýerine ýetirilmedi we gaýta soňa goýuldy. Türkmenistan uzynlygy 1800 kilometrlik gaz geçirjisi häzirki wagtda pul ýetmezçiliginden kösenýän Aşgabat üçin nagt girdijiniň möhüm çeşmesine öwrüler diýip umyd edýär. Owganistan mundan her ýyl 500 milyon dollara golay transit töleglerini alyp biler. Bu bolsa onuň büdjetine çynnyky kömek eder. Emma Günwataryň Taliban administrasiýasyna garşy sanksiýalary we Kabul hökümetiniň resmi taýdan ikrar edilmezligi sebäpli
topuk taslamasynyň geljegi şüpheli bolup galýar. Bu bolsa taslamanyň maliýeleşdirilmegine we maý goýumlaryna päsgil berip biler. Dünýäde hiç bir ýurt Taliban hökümetini resmi taýdan ikrar etmän gelýär. Awgust aýynda Özbekistanyň premier ministri Abdulla Aripov Kabyla resmi sapary bilen bardy. Munyň özü Taliban 3 ýyl mundan özel häkimeti geleninden bäri daşary ýurt hökümet resmiýetiniň iň ýokary derejeli sapary boldy. Saparyň dowamında Özbekistanyň we Talibanyň wekilleriniň energetika, owa hojalyk we senagat puwdaklarynda 2,5 milliard Amerikan dollaryna goloy maý goýum we sowda şertnamalaryna gol çekendigi habar berilýär. 2023-nji ýylyň awgustynda Owganistan bilen Gazagystan iki taraplaryň sowda harit dolanşygyny 3 milliard dollara ýetirjekdiklerini habar berdiler. Merkezi Aziýanyň iň uly ykdysadyetine eýe bolan Gazagystan sebitli Talibany terror guramalarının tanawyndan çıkaran ilkinji ýurt boldy. Ýurduň daşary işler ministrligi bu karary 2023-nji ýylyň dekabrynda eglan etdi. Taliban häkimeti gaýdyp gelenden soň Gazagystan, Kyrgyzstan, Türkmenistan we Özbekistan derrew Kabyl bilen aragatnaşygy ýoly goýsa-da, Täjikistan Merkezi Aziýada täze owan häkimetlerine garşy berk tutum alyp baran ýeketäk ýurt boldy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Merkezi Aziýa döwletleriniň şol sanyny Türkmenistanyň, Owganistanyň Taliban ýolbaşçylygynyň hökümeti bilen gurýan gatnaşyklaryny synymyzy dinleýärsiňiz. Duşanbäniň durumuny Owganistanda ýaşaýan etnik täjikler bilen bagly etniki, dil we taryhy gatnaşyklar sebäp bolýar. Olar esasan puştunlaryň golasyndaky Talibany garşy çykýarlar. Emma Täjikistan hem Talibana garşy alyp barýan siýasatyny ýumşadýan ýaly görünýär. Täjikistanyň ekspertleri muny hakykaty kabul etme kökmünde häsiýetlendirdiler. Täjikistan kawuly elektrik energiýasyny eksport edýär. Şeýle hem Duşan we Serket şäherlerine bir näçe bazar açdy. Ol ýerde iki tarapyň hem söwdägärleri haris satýarlar. Şeýle-de hökümetleriň Owganistanyň territoriýasyndan Täjikistana garşy hüjüm guraýan jeňçilere garşy görüşde hyzmatdaşlyk barada pikir alýanlygy habar berilýär. Duşan bilen kawuly Täjikistanyň söwüşçileri özüne çekýän Islam döwleti Khorasan terror toparyny ýeňmek meselesinde umumy bähwit birleşdirýär. Owganistanyň habar beriş serýisleri awgust aýynyň ahyrynda Täjikistanyň Milli Howpsuzlyk goýunça döwlet komitetiniň ýolbaşçysy Saymuddin Ýatimowyň Talibanyň razvedkasının başlygy Abdul Hak Wasip bilen duguşdanlygyny habar berdiler. Bu habarlary Täjikistanyň häkimetleri ne tasdikladylar, ne de inkar etdiler. Adynyň tutulmagyny islemeýän täjik eksperti Azatlyk radiosyna Täjikistanyň Owganistan bilen ulyň araçagynyň bardygyny, terrorçylykly hüjümleriň howpuny we ykdysady wagtleri göz öňünde tutup täjik häkimetleriniň Taliban bilen geýesiýat hyzmatdaşlygy gitmekden başga çäresiniň ýokdugyny aýtdy. Kär bilermenleriň tasdiklamagyna görä, Duşanbäniň Taliban hökümetine bolan garaýşynyň üýtgenmegine Hatay we Gazagystan belli derejede täsir edipdir. Almatyda iýun aýynda geçirilen kollektiwlerin howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň ýokary wezipeli resmiýlerine ýölenip Gazagystanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayew Talibany uzak möhletleýin faktor diýip atlandyryp, her Owganistan bilen söwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmegiň wajypdygyny nykdady. Hormatly dinleýijiler, kardeşlerimiz Farangiz Najibulla bilen Hursant Hurramowyň Merkezi Aziýa döwletleriniň şol sanyny Türkmenistanyň, Owganistanyň Taliban ýolbaşçylygynyň hökümeti bilen gurýan gatnaşyklaryny eden synnyň terjimesi bilen tanışdyňyz. Eýsem Türkmenistanyň Taliban rejimi bilen gurýan gatnaşyklary barada sizde nähili pikir garaýşlar bar. Öz berliklerinizi telefon edip hem ýazyp hem iýerip bilersiňiz. Hepdeniň zemininiň leýärsiňiz. Türkmenistan 27 sentýabrda Garaşsyzlygyň 33 ýyllygyny bayram etdi. Adat bolşýaly bayramçylygyň öňü sirasynda ýene bir gezek halk maslahaty geçirildi. Azatlygyň habarçysy 24 sentýabrda geçirilen ýygynyň ila tarapynda öňünden alada döredenligini habar berdi. Türkmen döwlet habar gullugy ýurt garaşsyzlygynyň 33 ýyllygynyň öňü sirasynda geçirilýän umumy milli forumyň gün tertibine ilatyň bagtyar we awadan durmuşyny üpçün etmäge,
ýurdun mundan beýlekde ösüşge arawaçlyk göli bilen üstünlükli öňe gitmegine gönükdirilen möhüm meselelerin giýirilgenligini anyklaşdyrman habar berdi. Gurbangul Berdimuhammedow öz çykyşynda mektebe çenli çağalar idaralarynyň we orta mektepleriň sanyny köpeltmegi, mümkinçiligi çäkli çağalar bardaky işleri kämilleşdirmegi, olar bilen işleýän muallimlaryň hüner derejesini ýokarlandyrmagyň möhümdigini belledi. Nowatdaky halk maslahaty zähmet migrasiýasyndaky eneleriň yza galan, aýrylykda ulalýan çağalarynyň beden we ruhy ýagdaýlaryndan barhaken alada bildirýän wagtyna geçýär. Döwlet eýçiligindäki habar gullugy ilatyň ýüzbeýiz bolýan meselelerini, başga pikirli adamlaryň güýç bilen basylyp ýatyrylýanlygyny agdaman bu çäräniň hakyky halk häkimiýetiniň gadymdan gelýän milli däpleri esasynda geçirilýänligini, oňa jemgyýetiň ähli atlaklarynyň wekilleriniň, talip ýaşlaryň, hormatly ýaşullaryň we kümüş saçly eneleriň çağırlandygyny aýtdy. Döwlet habar serişdelerine aýdylýan öwgül sözlerden tapawutlykda garaşsyz neşirleri pikirini aýdýan şol sanyny sosial mediada öz nägileligini bildirýän adamlar ýurtda adat bolan el çarpylýan ýygnaklaryň, beýleki mejbur çäreleriň gaty ýadadanlygyny aýdýarlar. Adatlyň habarçysy 23 sentýarda Balkan Sewitiniň medeni diýişgärlerine salgylanyp, Sewitiň büdje diýişgärleriniň monarkiýa esaslanýan döwlet dolanýaryny wagt edýän oýuny tomoşa etmäge mejbur edilýänligini habar berdi. Mar vilayetinde habarçymyz bolsa, bir günen adamlaryň ertirki boljak ýygnakdan öňünden alady edýänligini aýtdy. Onuň sözlerine görä, Sewitiň adamlary toýlarda, sadaka, pata ýerlerini, mescitlerde hem hökümetiň geçirjek ýygnagyny adamlara bähwitli bolmadyk bir kanuny gol goýulmak ähtimallygynyň howatyrlanýarlar. Mundan öňki ýyllarda hem görüp gelsimiz ýaly biziň agyt suwumuzy 50 teňgeden bir manada galdyrdylar. 2 tane aqtaqqal ýaşula bir zat sowgat berip agyt suwuny bir manat etsek bolarmy diýseler, goldap, çapak çalyp razylaşdylar. Häzir sol çapak çalyp goldan ýaşulylar we olaryň dogun garyndaşlary ejir çekýär. Dip mescitleriň ýerine habarçy bilen gürleşen ýaşula aýtdy. Adatlyň habarçysy odal bu hili maslahatlara gatnaşyp gören bir ýaşuly bilen hem söhbetdeş boldy. Biziň aýtmaly sözlerimizi onuň öňünden ýat tutturup soňundan video ýazyk edýärler. Ýat tutturulan sözlere daşynan bir söz goşmak hem ýa ondan bir söz aýyrmak hem bolmaýar. Hemme zat protokolda ýazylşýaly bolmaly. Dip anonimlik şertinde gürleşen ýaşuly özlerini günä ýokdugyny öňe sürdi. Adatlyk bilen gürleşen adamlaryň biri hökümetden nägili adamlaryň ören känligini, ýöne türme howpy sebäpli mun açyk aýdyp bilmeýänliklaryny aýtdy. Häzir 736 adama amnistiýa berip türmeden boşatdy. Ol 736 adam bir aýda basylýar. Gaty az adama amnistiýa berdi. Biz ýagny Türkmenistanda ýaşaýan adamlaryň ählisi jenaýetkär. Diňe Berdimuhammedowlaryň tohumy jenaýet eden ok. Birem ýokary wezipeli adamlaryň ýakyn howsarlary jenaýetkär dälmiş. Biz bul hökümetden gaty närazy. Dip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, ýurdun 2 palataly parlamenti, Milli Geňeş 2023-nji ýylyň ýanwaryna 2 palataly ulgamy urulup, giň ygtyýarlyklary bolan halk maslahaty gaýtadan dikeldildi we prezident Serdar Berdimuhammedowyň karary esasynda öňkü prezident Gurbangul Berdimuhammedow täze halk maslahatynyň başlygy boldy. Bu maslahatyň işi birinji prezident döwründe hem bolşýaly halk tarapyndan saýlanmadyk adamlaryň bir ýolbaşçynyň agyna garap hiç ýeri maslahatsy gazanyrly diýilýän üstünlükleri ýene bir gezek tasdiklama bilen dowam etdirilýär. Bu görnüşde geçirilýän we halkyň adyndan berilýän maslahatlar mundan öň Türkmenistanyň ilkinji prezidenti Sapar Murat Niýazowy ömürlük prezident diýip oglan etmek, ilatyň mut elektrik energiýasy, gaz we suw bilen üpjün edilmegini ýatyrmak, Niýazowyň janyny kastetmek finansygy diýilýän jenaý diýişinde aýplanýanlaryň akwalyny keskitlemek ýaly başlangyçlar bilen tariha girdi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň zemininiň leýärsiňiz. Türkmen oppozisiýa aktivistleri 25-nji sentýarda Aşgabatda geçirilen
Halk Maslahatynyň ýa-nyň we 27 sentýarda bellenilejek garaşsyzlyk gaýramçylygynyň öňü sirasynda Türkmenistanyň Washingtondaky elçixanasynyň öňünde protest geçirip adam hukuklaryna hormat goýulmagyny we siýasy ussularyň azad edilmegini talap etdiler. Şeýle-de şol gün Türkiýanyň elçixanasynyň öňünde geçirilen demonstrasiýada bu ýurdun Türkmen rejiminiň tanqyçylaryny barha köp ýygyny Türkmenistany deportasiýa etmeginden alada bildirildi. Kardeşim Merdan Sarif bu çäreleriň guramçysy Dewleti Oppozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Murat Gurbanow, bu demonstrasiýada haýty meseleleri gozgandygyňyz barada gurrun beräýsiňiz. Näme sebäpden anyk şu ýagdaýlary üns çekmek tilediňiz? Şu günkü manifestasiýa iki sany ilçixananyň öňünde geçdi. Birinji manifestasiýa saat 11:30-da Washingtonda ýerleşen Türkmen ilçixanasynyň öňünde geçirildi. Soň bolsa saat 10:30-da biz Türk döwletiniň ilçixanasynyň öňünde manifestasiýamyzy dowam etdik. Türkmenistanyň ilçixanasynyň öňünde geçirilen manifestasiýanyň esas maksady şundan ibarat. Türkmenistanyň siýasat tarapyndan beýkanun ýagdaýda basylan watandaşlarymyzyň goýulygy we ikinji mesele Türkmenistanyňky beýkanun ýagdaýda, ýagny şu günäh suud edilmedik türmede ýatan adamlaryň goýulygy boldy. Türk döwletiniň ilçixanasynyň öňünde geçirilen manifestasiýanyň esas maksady Türkiýedaky deportasiýonly kampda ýatan adamlaryň goýulygy boldy. Biz Türk hökümetini adalatly we kanuny hereketlere çağırmagy isledik. Bize gelýän habarlara görä, soňky 9 aýda Türkmenistanda we Türkiýede Türkmen jemgyýetiniň aktiv adamlaryna garşy basyşlar köpeldi. Türk hökümeti olary Türkmenistany deportasiýa edýär. Türk hökümeti Türkmen graždanlary deportasiýa edenine olaryň haklaryny bozýar. Adwokatlar albana ruhsat berenok. Käwagt Türk hökümeti kanuny garamazdan türkmenleri 24 saatda deportasiýa edýär. Ine şonuň üçin biz şu geçirilen manifestasiýada bütün dünýä gurumalary we öten azad demokratik hökümetleri Türkmen we Türk hökümetine basyş edip halkara konvensiýalaryň düzgünlerini berja etdirmegine çağırýardyk. Näme sebäpden Amerikada protest geçirmegi taýlap aldyňyz? Biz Amerikanyň Birleşmiş Ştatlaryna, ýagny Washingtonda we New Yorkda manifestasiýalar geçirilmediň esas manysy birinciden Washingtonda dünýäniň esas diplomatik gurumalary yerleşýär. Ve Washingtonda manifestasiýa geçirilmede olaryň ünsüni çekmek bize hasan sat bolýar. İkinciden, şu günler New York'ta Birleşen Milletler Gurumasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasy geçýär. Şol sessiýa köp döwletleriň prezidentleri we diplomatik gullugynyň ýolbaşçylary gatnaşýar. Şol ýaly baş assambleýasy geçirilende bir topar ýolbaşçylaryň Türkmenistanyňky hökümet tarapyndan adam hukuklarynyň bozulýandygyna ünsüni çekip bolýar. Washingtonda we New York'ta manifestasiýalary biziň aktiv graždanlarymyz geçirýär. Menem şolar gollap ýürüýte Fransadan geldim. Biz Washingtonda we New York'ta üýüşip manifestasiýalar geçirilmede biziň halkymyz öz azatlygyny almak görüşünde, halkymyza motivasiýa bolsun diýip edýär. Biz watandan daşda bolsaň, Türkmenistanyň aktiv adamlary bilen üýüşip Türkmenistanyňky watandaşlarymyzy goýulýandygymyzy görkezýär. Siz odal hem şoňa meňdes protestleri geçiripdiňiz. Siz häzirki demonstrasiýaňyz bilen anyk haýsy maksatlary gazanmagy göz öňünde tutýarsyňyz. Öňki aksiýalaryňyzdan häzire çelni netijeler boldymy? Dogrudanam biz her ýyl Washingtonda we New York'ta bir näçe manifestasiýalar geçirýär. Elbetde her bir manifestasiýasyň öz tematikasy we maksady bar. Häzir geçirilen manifestasiýalaryň maksady Türkmenistanyň adam haklarynyň we hukuklarynyň bozulýandygyny görkezmek we bütün dünýä jemgyýetiniň Türkmenistanyňky adam hukuklary zerarly dören problemalaryna ünsüni çekmeklik. Türkmenistan döwletine bütün dünýä gurumalary tarapyndan basyşlary köpertmek. Ine şu maksatlary biz göz öňünde tuttuk. Bizim öňkü geçirilen manifestasiýalaryň netijesinde Türkmenistan hökümetine Birleşen Milletler Gurumasy tarapyndan we beýlik adam hukuklary goýan gurumalary tarapyndan basyşlary biz köpertdik. Haçanda Birleşen Milletler Gurumasynyň wekilleri Türkmenistan hökümeti bilen duşuşanlaryna Türkmenistanyň hökümetine adam hukuklary boýunça köp soraw berdiler. Sizin bilişiňiz ýaly Türkmenistan hökümeti şol berilen sorawa jogap bermäne borçludur. Görnüşinden protestlere degişlilikde köp adam gelmeýär. Siz bu ýagdaýlary nähili düşünürýärsiňiz?
Daşary ýurtda gurulýan manifestasiýalaryna adamyň aktiv gatnaşmaýandygynyň diňe bir sebebi bar. Haçanda watandaşlarymyz protesta ýa-da manifestasiýa gatnaşan halatynda olaryň maşgalasyna derle hukuk goraýan organlar tarapyndan batyşlar edilýär we olaryň enatalary mezbur ýagdaýda jaň edip protesta we manifestasiýa goşulaýmaň diýmeli bolýarlar. Haçanda watandaşlarymyz ýüzüne gidilip, ýüzüne maska giyip protesta ýa-da manifestasiýa çykan halatynda MHM gurulunyň işgärleri olaryň atlaryny kesgitläp, olaryň garyndaşlaryna batyş edýärler. Bu bolsa öňkü asyrdaky bolan Stalin döwründäki NKVD-nyň halkyň gözüni gorkulmak metody. Protestin dowamında ilçhananyň işgärlerinde nähildir bir reaksiýa boldumy? Ýok bolsa, siz olaryň dymmagyny näme bilen düşündirýärsiňiz? Şu wagta çenli Türkmen ilçhanalyň öňündäki hemme geçirilen protestlarda ilçhananyň wekilleri biziň ýanymyza gelip, biziň bilen gürleşip, biziň boýun problemlarymyza düşünjek bolmadylar. Biz bolup geçen zatlara dogry düşünýäris. Hiç bir Türkmen ilçhanatynyň ýolbaşçysy şu ýaly siýasy mesele dörenine ılaytada opozisiýa bilen bagly soralarda hiç bir yktyýarlygy ýok. Men öňe Türkmenistanda döwlet guluş sistemasy ýok. Türkmenistanda ne de meclis, ne de yerini yetirjik hökümet, ne de qaziýet hökümeti, ne de özbaşlyk we ne de garaşdyk. Türkmenistanyň Berdimuhammedowlar tarapyndan gurulan döwlet guluş sistemasy halka garaşly däl. Diňe Berdimuhammedowlara garaşly. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jeminiň ýersiňiz. Ýurt garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny belleýän Türkmenistanyň milli goşunundaky çözülmeýän meseleler saklanyp galýar. Adatlygyň habarçylary bu ýagdaýlar barada ýygy-ýygydan habar berip durýarlar. Emma häkimetler bu habarlary ne tasdikleýär, ne de inkar edýär. Adatlygy soňky gelip gowşan maglumat esgerleriň arasynda köpelýän deri keselçiligi bilen bagly. Harby çeşmeler Balkan vilayatynyň Bereket goşun galasynda, Türkmenbaşy etrawyna ýerleşýän Ýangaja polkunyna we Mary vilayatynyň Serhedabad harby diwiziýasyna gulluk edýän esgerleriň arasynda deri keselleri bilen baglykda saglyk şikaýatlarynyň barka köpelip başlandygyny aýtdylar. Temany kardeşim Maksat Ataýew dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan harby pudugyň işgärleri şeýle keselçiligiň harby bölümlerde esasan arasyçylyk we gigiýena taraplarynyň berjaý edilmezligi bilen baglykda ýüze çykýanyny aýdýarlar. Eskerleriň ýatakkanalarynda oňluk möýrmöjeklerin, tagtabitlerin ýaýramagy netijesinde eskerleriň arasynda deri keselleri köpelýär. Diýip harby lukmanlar aýdýar. Möýrmöjekleriň çokun ýerlerini eskerleriň ýüzüne we tenine çiýis jagazlar döräp döwürtükler peýda bolýar. Bu döwürtükler soňy bilen ulalyp eskeriň ýüzi ganjaryp başlaýar. Gany infeksiýa düşen halatynda eskerleriň hosarlaryna jaň edilip zerur medisina serişdeleri satyn alınýar we keseliň ulalmagynyň öňüne geçilýär. Diýip bir çeşme aýdýar. Hususan yssyk howa şertlerine, tomuz pasyna, eskerleriň ýatak jaýlaryna möýrmöjekler, tagtabitler has köpelipdir. Harby çeşmeler meselen 128 eskerden ibaret şahsy düzüm bolan batalionlaryň birine takminan 50 çemesi eskeriň deri kesellerine ýolgonlygyny aýdýarlar. Umumy eskerlerden aýratyn gulluk edýän eskerler, ýagny aýratyn otoglarda ýaşaýan eskerler, meselen harby serkerdeleriň katipleri, auditantlar şeýle keseller bilen kesellemeýärler. Diýip harby çeşmeler aýdýar. Harby lukmanlar emele gelen bu ýagdaýa çözgüt ýa-da çäre hödürläp bilmeýärler. Eskerler harby lukmanlaryň özlerine eşiklerini benzin bilen ýuwmagy maslahat berýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň ýaragly güýçleri ýyllar boýy yaramad üpçünçilik we arasaçylyk şertleri, imit ýetmezçiligi ýaly problemalar bilen ýüzbeýiz bolýar. Harby häkimetler bu meseleler boýunça beýanat bermeýärler. Döwlet medeniýeti ýurdun harby bölümlerindäki problemalar, şahsy düzümüň amatsız ýaşaýyş durmuş şertleri barada habar bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy çagyryş boýunça harby gullugy tamamlan eskerleriň arasyna deri keselleri bilen öýlerini dolanýan raýatlaryň hem bolanyny habar berýär. Deri keselleri bilen harby gullukdan dolanan eskerler saglyk merkezlerine ýüz tutup bejerge alýarlar. Diýip bir sevit ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Esker howsarlar bu ýagdaýy harby bölümleriň yaramaz arasaçylyk we sanitariýa şertleri bilen hem de yaramaz imit üpçünçiligi bilen baglanşdyrýarlar. Eskerleriň aýaklaryny, aýak barmaklaryna deri kömelekleriniň köpelýän halatlary hem köp bolýar diýip harby gullukdan boşan eskerler aýdýar.
Azatlyk radiosu ýurdun Günewatar we Günortak harby garnizonlaryny emele giren ýagdaýlar boýunça harby edaralardan resmi tesbir alyp bilmeýär. Ýene soňky ençe ay wagt ber ýurdun durly sebitlerini diňe bir harby bölümlerde däleýsem, ýaşaýyş jaýlaryny hem tawta bitiniň köpelmegi bilen bagly wakalar has köp habar berildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky sapar sentýabr aýynyň başlaryna tawta bitine meňdeş möýrmöjeklerin Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine hemde Awaza milli syýahatçylyk zolawyny hem peýda bolup başlanyny habar berdiler. Tom taýlaryna paýtagtyň ýaşaýjylary hem tawta bitiniň ýaýramagyndan ejir çekdiler. Şeýle Azatlyk radiosynyň habarçylary şuýluň tom taýlaryna Mary welaýatyna, Tejin etrawyna we Aşgabatda ösümlik bitine meňdeş möýrmöjekleriň ýaýranyny habar berdiler. Ýöne Balkan we Mary welaýatlaryna harby bölümlerde möýrmöjekleriň tawta bitiniň hemde deri keseliniň giň ýaýramagy bilen ýurdun durly sebitlerini ösümlik bitine meňdeş möýrmöjekleriň ýa-da tawta bitiniň ýaýramagynyň arasyna baglanşygyň bolup bolmagyny anyklap bolmaýar. Gan torucu möjekler etkerleriň ýorgan düşögüne ýaýrap, etkerleriň gany bilen imitlenýärler. Olar etkerlerde bar bolan keselleri hem birek-birege ýokuşdurup bilýärler. Diýip çeşmeler aýdýar. Hepdäniň zeminiň leýärsiňiz. Lewapda habarçymyz bilen aýra-aýrylykda gurlaşan lukmanlaryň tasdiklamaklaryna görä, Türkmenabad şäheriniň saglyk edaralarynyň ýol başçylary saglyk işgärlerinden para almagy öňüräkden we gowy ýola goýupdyrlar. Anonimlik şertinde gurlaşan saglyk işgärleri özleriniň işden kogulmalygy üçin her aýda belli bir meçherde paş tölemäge mejbur edilýänliklerini gurrun berdiler. Azatlyk bilen aýra-aýrylykda bir-birinden habarsyz gurlaşan lukmanlaryň sözlerinden çykýan netije bu usulyň ençe meýilbäri dowam edýänligini we gowy işleýänligini, olary ýurtdaky işsizligiň ören gowy kömek edýänligini görkezýär. Häzir adamlary para bermäge mejbur etmek üçin uly akyl gerekkel. Saglyk edaralarynyň ýol başçylary lukmanlary we şepagat uýalaryny diňe ýeriňde işe gelmek isleýän täze kadr känniýse ýeterlik. Bu olaryň her aýda 300-500 manat meçhörüni paş tölemegini üpçün edýär diýip anamdar çeşme aýtdy. Sepagat uýulary we lukmanlar bas lukmana ýyllar boýy paç töläp gelýärler. Sepagat uýulary aýyna 300 manat, maskala lukmanlary we ýürüt uğurdan ýürütilýän lukmanlar bolsa, baslygy 500 manat pul geçirýär. Para bermeseň edarada işleme diýaly edýärler. Lukmanlaryň käsi çydap bilmän işini taslap gidýär. Käsi bolsa käýinç berilip durly wahanalar bilen işden atylýar. Bosan iş orunlaryna bolsa baslyk öz isleýän adamlaryny ýerleşdirýär. Diýip 3-nji şäher saglyk öýüniň lukmany anonimlik şertini gurrun berdi. Onuň aýdanlaryny 2-nji şäher saglyk öýüniň lukmany hem anonimlik şertini tasdik etdi. Men öz işleýän edaramna 10 ýyl çemet wagt bäri zähmet çekýärin. Arada baş lukmanyň orunmasary kabinetime gelip öz isleňiz bilen işden gidýändiňiz hakyna arzany ýazyň, başlyk diýdi diýip haýbat atyp gitdi. Bu meniň ýa para bermeldigimi ýa-da işden gitmeldigimi, başga çykylgamyň ýokdugyny aňladýar. Diýip Türkmenabadly lukman öz tejribesini paýlaşdy. Lukmanlaryň biri bir ýerde para alýan ýol başçylaryň elini güýçlendirýän ýagdaýyň hem bardygyny, ilatdan aklyk almak praktikasynyň para bermäge mejbur edilýän saglyk işgärleriniň dilini kelte edýändigini aýtdy. Saglyk edarasynyň ýol başçylary saglyk işgärlerine hastalar size aklyk berýärler, üstesine hökümetden hem aýlyk alýarsyňyz diýärler. Bu ýol başçylaryň pikirçe açaçan sorulýan pajy ýa parany aklaýar. Emma bize berilýän aýlyk 2 hepdelik azyga zordan ýetýär. Diýip Tiýil kömek gullugynyň lukmany öz goşmaça gazanjyna göz dikilmeginden gaty nägiledigini aýtdy. Aýdylmagyna görä, paş sorayan ýol başçylar esasan ýaşy pensiýa ýaşyna ýakynlan, işini ussat bolan saglyk işgärlerini nyşana alýar. Hastalar we değişli etrapçylaryň ýaşaýjylary ýaşly ýa-da tanymal işini ussat hasaplanýan lukmanlara kän ýüz tutýarlar. Başlyklar bolsa olaryň goşmaça girdejisiniň aýlykdan daşary we bir kanun gazanjynyň ganymatdygyny çaklap öz paýlaryny almagy tinanşýarlar. Diýip çağılar welayet hastahanasynyň lukmany aýtdy. 5-nji saglyk öýüniň lukmany bolsa resminamalardan kemçilik gözlenip başlansa paş tölemeli wagtymyzyň gelenligini düşünýärdi. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirlerinizi komment,
tesbir görnüşünü yazmagy hem haýyş edýär. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.